Türkmenistan'ın Sağlık Guruluşy Derman Senaty ministriniň guramagyna Bütün dünýä Sağlyk Guruluşy Guramasynyň Türkmenistan haky wekilhanasy bilen bilelikde ýokunç däl keseliň öňüne almak we olaň garşysyna görüşmek boýunça Aşgabat jarnamasynyň kabul edilmeginiň şanly senesi münasibetli alma maglumatlar geçirildi. Maslahaty Sağlyk Guruluşy ulgamynyň ýol başy düzümi Arkyda we Aşgabat şäherleriniň şeýlede Ahal, Mary, Balkan, Lewap, Daşowuz vilayetleriniň Sağlyk Guruluş merkezlerine we sağlyk oýlaryna zähmet çeken lukmanlar Murat Garif Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining professor mugallimleri gatnaşdylar. Maslahatda hormatly prezidentimiziň başda durmagyna sağlyk guruluş ulgamyny kemilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gazalynyň üstünlikleri milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak, ýokunç däl keseliň öňüne almak we olaň garşysyna görüşmek boýunça alyp barilen işleň netijelegini ýokurlandyrmak bilen bagly işler aralyp maslahatlaşyldy. Maslahata gatnaşylar türkmen halkynyň sagdyn durmuşda ýaşamy ugruny ul işler alyp barýan gahrman arkadamyzyň we arkadaňly gahrman serdarymyzyň ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň elmydama rowajylmagyny arzu etdiler. Bu ýerde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi eserine beýan edilýän dermanlyk ösümliklerinden taýýarlanan Melhem Çaýlan we türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň kitaplarynyň sergisi hem guruldy.